Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 15-nji ýuny, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemy we salam dogan gepleşiklerimi dinlemäge çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web sahypasyna iň köp okulanlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Lewagyň polisiýasy tölek terminallaryny ulanmaýan telekeçilerden para almak çärelerini güýçlendirdiýän atlan çap eden habarma çekýär. İlgiderli elektrik kesilmelerinin arasında häkimetler tygşytlyk talaplaryny güýçlendirýär. Awada ýoğurlanma satyn almak üçin büdjet işgärlerinden ýene pul ýygnalyar diýen atlan çap eden habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de okujularymyz döwletiň sürüji ýetmezçiligi sebäpli boş duran taksilary, bayram alynyň türmesinde tutsawlaryň adam kärçiliksiz çemeleşmelerden edýän şikayatlary baradaky habarlarymyzy köp okapdyrlar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny günnelik durmuşyň bölegine urulan. Käbir pikirlere görä, awtoritar dolanýaryň esas dayanjy bolan korrupsiýa baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Adatlyň habarçylary ýurtdaky korrupsiýa ýagdaýy, onuň detallary barada ilgiderli habar berýärler we bu maglumatlaryň akymy maý aýyna, iýun aýynyň başynda hem ki parlamady. Mysal üçin, şu aýyň başynda Türkmenawatda migrasiýa gullugynyň 3 işgäriniň korrupsiýa aýplamalary esasynda azatlykdan mahrum edilenligi habar berildi. Şu hepdeniň dowamynda bolsa, Lewap sewtiniň polisiýa işgärleriniň tölek terminallaryny ulanmaýan telekeçilerden para almak çärelerini güýçlendiren barada maglumat boluşdy. Ýöne bu habarlar ýurdun we häkimetleriň awraýyny gaçyrýan paraxorluk barada berilýän maglumatlar görnüşinden häkimetleri bu yaramady ýagdaýa garşy çäre görmäge o diýen huzurlandyrmaýar. Yerli synçylaryň käbiri inna adamlaryň köpüsiniň korrupsiýa garşy görüş diýilýäni düýpden ananmaýanlygyny aýtsa, beýlekleri häkimetleriň ýurdy ol ýa-da beýlek görnüşde kanuny bodan we gorkuda ýaşaýan adamlary köpeltmek bilen dolandyrýanlygyny, korrupsiýanyň galp durnuklygynyň ömrünü dolutmak üçin bilkastan jylawlanylmaýanlygyny öňe sürýär. Adatlyň habarçylar bilen aýry-aýrylykda gurlaşan adamlaryň köpüsiniň pikirçe korrupsiýa köp adam bolmaly. Adaty da tökmenine garaýar we eger berilse para almajak adamyň ýokdugyna bir ananýar. Paraxorluk Türkmenistanlylaryň günnelik durmuşynyň bir bölegini öwürli diýip anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjylaryň biri bu ýagdaýyň häkimetleri gowy ýaraýanlygyny we häzirki dolandyryş üçin ören amatly bolup çykanlygyny öňe sürdi. Söhbetdeşlerimiziň käbiri paraxorlugyň ýa-da korrupsiýanyň esas çeşmesini ýurtda çuňlaşýan sosial deňsizlikde, soň görünmeýän ykdysat çökgünlükde, kanunlaryň hemmeler üçin deň bolmalygyna we pukara adamlar bilen has gruply adamlaryň arasyndaky boşlugyň ýyl-ýyldan ulalmagyny, ortak atlygyň tas bolmalygyny görýär. Bu meselede esas aýtmaly zat meniň pikirimçe ýurtda ýöneki halk bilen ýolbaşçy düzümüň arasynda uly tapawut emele geldi. Munyň sebäbi ýurtda alınıp barylýan diýdim zor siýasat bilen bagly. Eň ýokardaky başlyk, ýagny prezident öz masalynda halka ýolbaşçy adama nähili hormat syýylyk etmelidigini görkezdi. Ýolbaşçy gürlän wagty başyňa aşak salyp egilip dinlemeli, oňa sorag bermek, pikirini aýtmakka dagan. Edara ýolbaşçylary öz garamagyndaky işgärleriň aýlyklaryndan ol ýa-da beýleki çäre üçin diýip isleýän wagtlary pul toplap gerek bolsa özleri üçin hem alyp galyp bilýärler. Olar adamlary iş wagtynda ýa işden boş wagty öz hojalygynda işlerip hyzmatkär edip ulanýarlar. Diýip ýaşy urçena baran söhbetdeşimiz öz pikirini aýtdy. Onun pikirçe, bu ýagdaýlary hemme kişi görýär, bilýär. Barlyk başyndan porsar diýileni, korrupsiýa saglyk ulgamyna hemişe bardy. Soňky ýyllarda mekteplerde çağalar waglaryny hem güýçlerini diýip anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Ýöne para peskeşiň esasan haýsy urda ýapykdykda hasken ýaýranlyk barada delilli gurrun etmek mümkinçiligi ýok. Türkmen döwleti bu meseledäki maglumatlary çap etmeýär. Ýaşaýjylaryň bir paranyň sarlançakdan tabdy ýa madary çenli aralykda ýok ýeriniň adalanlygyny öňe sürdi.
Çağı dowlanda bäbekhananyň dowruş bölüminiň wraçlaryna para ya aklyk bermeli. Çağany çağalar bagyna yerleşdirmek üçin para bermeli. Onu oňat mektebe yerleşdirmek üçin para gerek. Ogluň bolsa, onuň harby gulluga gitmegi we onu sagaman tamamlamak üçin hem esli çykdaja etmeli. Ýokary okuwa girmegiň parasy Sowet ýyllaryndan ujalýar. İşe yerleşmek, işinde saklanmak ya ösmek üçin para bermeli. Hatta dynjalşa, pensiya çykmagam paraly boldy. Keselleseň para bermeseň hassahanada yer tapyp bolmaýar ýa-da uruňa seredýän lukman tapylmaýar. Deyip etraflaryň ýerindäki söhbetdeşimi de aýtdy. Adatlygyň habarçylaryna pikirini aýdan adamlaryň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyny pulun bolsa durmuşyň ähli urundaky meseleni aňsatlyk bilen çözüp bolýar. Adam öldüren adam hem günäsiz bolup bilýär. Güç edaralarynyň ählisini, kadyny hem satyn alsa bolýar diýip söhbetdeşimi de aýtdy. Türkmen polisiýasynyň ýol goýdagçylyk gullugynyň işgärleriniň sürüjileri para bermäge mejbur etmek üçin ulanýan usullary, gönümel dilegçiligi ýüzürýän halatlary baradaky habarlaryny hiç kimi geň aldyrmaýar. Söhbetdeşlerimiziň biri bu gullugyň ofisiýerleriniň, güýç gulluklarynyň beýleki işgärler bilen deňeşdirende iň ýöneköy paraxorlar hasaplanylýanlygyny aýtdy. Soňky ýyllarda migrasiýa gullugy has girdijili düşüwünti yer hasaplanýar. Gümrük gullugy hem para almak üçin gowy yer boldy we bu pudokdaky iş sorunlary 1990-njy ýyllaryň başynda uly pula satylyp başlandy. Prokurorlar we kadet işgärleri öňem gowy para alýardylar. Ýöne soňky 10 ýylliklarda has guruplandylar. Ýöne olaryň içinde iň gowy gazanýany MHM, Milli Howpsuzlyk işgärleri hasaplanýar diýip Azatlygyň bir söhbetdesi bu ýagdaý barada güýç guruluşlaryndaky çeşmelerini salgylanyp gurrun berdi. Onun sözlerine göre yol polisiýasy 20-50 manat berilse de alýar. Ýöne içkili sürüjiden 3000 manada çelini para alyp bilýär. Migrasiýa gullugynyň işgäri bolsa, bir daşary ýurt pasporty üçin 10-20 min manat aralygynda para alýar. Gümrük gullugynyň işgärleri telekiçilerden, daşary ýurtlardan getirilen ulaglar, beýlik ýeri haritler üçin umumy bahasyna laýyklykda 100 min manada çelini para alýar. Ýöne bu paralaryň hiç biri diňe pul alan adamlaryň jübüsine girmeýär. Degişli işgärler başlyklary bilen paýlaşylýar. Güýç guruluşlaryndaky çeşmeleriň biriniň aýtmagyna görä, manatdaky para garanda Amerikan dollaryndaky para has awraýly hasaplanýar. Prokurorlar ol ýa-da beýlik jinaýat yapmak üçin jinaýatyň agyrlygyny ýa-da ýeňildigine laýyklykda 10 000 dollardan 50 000 dollary çelini para alsalar, kaziýetdäki jogapkar işgärler has köpbi kanun gazanç edip bilýär. Ýöne olaryň ählisi her aýda MHM-nyň yerli edarasynyň işgärlerini näresmi salgy töleýär. Bu zynjyryň has ýokurlaryk uzulmagy onuň üzülmän kadali islemegini üpsüne där diýip çeşme aýtdy. Balkan tebitinde dermanhany biznesi bilen meşgullanýan telekiçiniň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtdan getirilen dermanlaryň bahalaryna her bir däne ýa-da tabletka yerli hukuk goruýjy edaralaryň paýy goşulýar. Güýç guruluşlarynyň işgärleri her bir satylan dermandan näresmi şärik ýa paýdar hukmynda öz paýlaryny alýarlar. Mysal üçin dermanhanaçy 100 manat bahasy bolan dermany 110 manatdan satmaly we her bir derman satylanda artykmaç kazanan 10 manatdan yerli KGB ofisiýerine bermeli bolýar. Bu umumy sewdanyň 10 götürüminiň goňsy edaranyň başlygyna geçirilýändigini aňlaýar diýip çeşme aýtdy. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, siz biziň Türkmenistanyny giň aýranlyk aýdylýan paraxorluk baradaky ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan ýaşaýjylaryň käbiriniň pikirine görä, Türkmenistanyň korrupsiýadan azat bolmak üçin iň uly we jogapkar işlerde işlejek adamlary Singapurdan ýa-da Ýewropa ýurtlaryndan getirmeli. Türkmenistanyna ýetişýän nesiller korrupsiýany görüp, onuň içinde ulalan nesiller, olaryň ogurlukdan, korrupsiýany dowam etdirmekden başga başarjak işi ýok diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmenistanyny giň aýran alym berim medeniýeti söhbetdeşlerimiziň köpüsiniň pikirine görä esser döwrüne azat bazar ýörelgelerine garşy duran ykdysat dolanýaryş ulgamy netijesinde çuň kökürdi. Anonimlik şertinde gurulşan Aşgabatly Sençeniň pikirine görä, azat bazar ýörelgelerine geçmegiň, adamlaryň öz işlerini açyp salgyt töläp kanun esasında önüm önürüp ya sevda edip maşgal eklemek mümkünçülüklerinin
bilkastan dowamly çylşyrymlaşdyrylmagy, döwletiň telekeçileri bir kanunçylykdan gorap işi hyzurlandyrmaga derek barha beter özüne garaşly tabin ýagdaýda saklamagy Türkmenistanyny Sowet döwrüne maksus bolan harit gıtçylygynyň saklanyp galmagyny, adamlary para bermäge mezur edýän, meseleni berim bilen çözmäge itekleýän şertleriň has köpelmegine alyp geldi. Synçylaryň käbir paraxorlugyň ösmegine iň ýokarky ýol başçylar, hususan hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri jogapkar diýip pikir etse, beýlekileri bu urdaky ösüşiň halk köpçüligini, öz işini para berim bilen düzetmegi gahrmançylyk hasaplayan adamlaryň juda köp bolmagyna baglydygyny öňe sürýär. Ýurtda para bermek, almak gaty kökürdi. Adamlaryň para almalygyny gazanjak bolsaň, meniň pikirimçe bu meseleni ýokardan çözüp başlamaly. Ministrliklerde, häkimliklerde para alýanlaryň azalmagyny gazanmaly. Ýöne gynansak da ýaşlara keçilikden ters görüldi görkezilýär. Olar para berseň hemme ýerde ýoluň açyk diýip pikir edýärler. Döwlet işlerine ähli ýerde diýen ýaly para var diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň habarçylary bilen aýry-aýrylykda gürleşen adamlaryň köpüsi ýöneky adamlaryň esasan emeli ýagdaýda döredilýän nowbatlar, şol bir wagtda çağlar baglarynyň, gowy mektepleriň, beýleki zerur zatlaryň ýetmezçiligi esasyna para bermek çykylgysyna ýüzürýäni aýdýar. Çağany çağlar bagyna ýerleşdirmek üçin направление gerek, onu almak üçin nowbata durmaly. Bu nowbat Sowet döwründäki jaý nowbatlar ýaly ýetmäni milýär. Sebäbi çağlar bagyna ýeri ýok, başga da bahana ýa sebäp tapylýar diýip etraplaryň birine ýaşaýan söhbetdeşimiz pul beren adamyň çağatynyň meselesiniň nowbatsy çözülýändigini, beýleki meselelerde hem ýagdaýyň şeýledigini we muny hemme kişiniň bilýändigini aýtdy. Onun sözlerine göre hastaxanalarda döwletiň beýleki edaralaryna notariusda nowbatlar satyn alınýar. Şefagat uýalarynyň jübesine 20-30 manat salsaň nowbatyň öňe tüýşýär. Para berýänleri hemme edarada gowy görýärler, sylaýarlar. Bu ýagdaý adatlyň habarçylarynyň demir ýol uçur gatnawlary hyzmatlaryna nowbatlar we para döwlet edaralaryna düzelýän resmi namlary almagyň emeli kynlaşdyrylmagy netijesinde alınýan pullar barada berýän habarlary hem tasdiq edýär. Synçylaryň käbiriniň pikirine görä ilatyň arasyna Sowet bilim düşünjesiniň peselmegi, döwlet işgärleriniň bu ýagdaýdan hyýanatçylykly peýdalanmagy, ol ýa-da beýleki resmi naman düzetjek bolýan adamlaryň köp wagtyny alýar, ýa-da olary pul bermäge mejbur edýär. Resmi namy düzetmek üçin haýsy edara bar hökman bir näçe bahana tapýarlar, ýa-da başlyk ýerine ýok diýerler. Iň bärkijesi öý müdürliginden öz jaýyňda ýaşaýanyň barada ýa-da maşgala sanyň barada kepilnamyň üçin 10 manat para bermeli. Şonu bermeseň 10 gün gatnasaňda kepilnama ýazyp bermeýärler. Agyz suwy, elektrik togy, gaz, kanalizasiýa tölegleriň dolu töläniniň barada her edara baryp bergisi ýok diýip kepilnama getirdi ýerler. Ol edaralaryň hem hersine 10-20 manat para bermeli diýip bir söhbetdeşimiz ýurtda döredilen para sistemasynyň şu sebäpden gowy işleýändigini, adamlaryň başda bermeli, berip diýinmeli diýen pikire gelýändigini hem sözüne goşdy. Adatlyk bilen gürleşen adamlaryň köpüsi türjülük şahadatnamalarynyň köplenç satylýanlygyny, bilime, başarlyga baha berilmeýänligini öňe sürdi. Synagy ähli düzgüni gowy öwrenip barsaňda göz görteli ýykýarlar. Hiç zat bilmeýän barsaňda gözüň gowy görmeýän bolsa-da 3000 manat para berseň egzamenden geçirýärler diýip söhbetdeşlerimiň biri aýtdy. Paraxorlugyň soňky 2 ýyllykda has giň ýaýranlygyny we bu ýagdaýyň tas ähli jogapkar wezipäniň pulu satylma bilen baglydygyny öňe sürýän synçylar hem bar. Paraxorlugy ýatyrmakka azaltmak üçin odaly edara kärhanalaryň ýolbaşçylaryndan başlap ýöneköýje bir işgärneçenli hem adam para vermeden işe kabul edilmeli. Häzir edara başlygy bolmak üçin ulumetsörlerde para vermeli. Ýöneköý işçi bolup işe ýerleşmek üçin hem para vermeli. Soň öz beren paraňy ýygyny almak üçin ýa edaradan bir zat ogurlap satmaly, ýa-da raýatlardan para almaly. Para almak ýa-da ogurluk edip pul gazanmagy öwrenen işgärler soň beren parasyny ýygyny 2 edip alsa-da beýenlikden saklanyp bilmeýär diýip adatlygyň bir söhbetdeşi bu ýagdaýyň tutuş jemgyýetiň hassalygy ýaly bir zada öwürlendigini öňe sürdi. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň korrupsiýaga garşy hereket etmek hakyny ýürüýte kanuny bar we onuň jemgyýetde durnukullygy we howpsuzlygy ygtybarly üpçün etmäge, döwleti dolandyrmakda demokratik başlangyçlary aýanlygy we gödäwçiligi geňeltmäge, ilatyň döwlete we onuň düzüm guruluşlaryna bolan anamyny berkitmäge gönükdirlenigi aýdylýar. Hormatly dinleýijiler,
Şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun.